Siz Soňky Jaň Dabarasynyň döreşi ýa-da taryhy barada bilýäňizmi? Berilýän maglumatlara görä Soňky Jaň Dabarasynyň ilkinji bellenilen ýeri Russiýa Federasiýasy hasaplanýar. Ýagny 1948-nji ýylda Moskwa şäherinde ýerleşýän 182-nji orta mektepde hem-de Krasnodar şäherinde ýerleşýän 12-nji orta mektepde ilkinji gezek Soňky Jaň Dabarasy bellenipdir. Sebäbi şol döwürde Moskwa şäheriniň 182-nji orta mektebiniň müdiri Georgi Aseýew hem-de Krasnodar şäheriniň 12-nji orta mektebiniň muallimi Fyodor Brykhovetsky okuw ýylynyň başlanmagyny hem-de tamamlanmagyny uly bayramçylyk ýaly bellemegi makul bilipdirler. Eýýam 1957-nji ýylda Soňky Jaň Dabarasy Moskwa şäheriniň ähli orta mekteplerine bayramçylyk hökmünde ýiňden bellenipdir. 1971-nji ýylda bolsa 25-nji may Soňky Jaň Dabarasy resmi taýdan bayramçylyk diýip aglan edilipdir.